Hawa, ýaşlarymyza menem näme diýesim gelýär ki, şu özümiň başymdan geçiren ýa daş-töweregimde bolup geçen golunda garyndaş, ýene näme tanyş-biliş, klasdaşlar. Garaz, şu başymyzdan geçip duran durmuşymyzdan bir mysallary aýdyp geçmek isleýän. Garaz, şu biziň goýberen ýalňyşlyklarymyzy şu ýaşlarymyzda gaýtalatmak islämok. Tapawudy ýok, Türkmenistanyň haýsy künjeginden bolsa hem ýaş ildeşlerimize, gelin-gyzlara, oglanlara, ýigitlere şu özümiň başymdan geçen ajy durmuşy ýaşatmak islämok. Elbetde bu ajy durmuş meniň ýa bir sansyzlygymdan däl, bu ýurt derejesinde bilerek alnyp baryldy biziň halkymyz üçin şoň ýaly syýasat. Biraz şolardan gürrüň beresim, bersem şeýleräk-de. Ilki bilen-ä ýaş ýigitler okuw gutardy zat etdi diýelim. Elinde hünärýem bolsun, bolmasyn, ilki bilen ýurdumyz ýok. Ýurdumyz bar topragymyz, emma üstünde döwlet gurluşy ýok. Ýaňky döwlet sistema seni diýip duran ýok. Ýaş ýigitler, ýaş gyzlar. Sen gerek sen şu ýurda diýip ýaňky sistema işlän ýok. Gaýtam siziň maşgalalaryňyzy bozjak bolup dur. Ene biziňki nädip bozdular? Şonuň üçin ine şu ýalňyşlygy gaýtalamazlyk üçin munuň ýoly nähili diýseňiz, ýurdumyzda döwlet sistemany gurmakdyr, oturtmakdyr, şony işletmekdir. Şony işletmek hem siziň her biriňiziň wezipäňiz, ýagny sistemada işlemek, goramak, garaz ýurdumyzy ösdürmek, gelejek siziňki ýaşlar. Şu nähili diýsem, söýüp aldyňyz bir gyzy, gaýynataňyzyň hem.